Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatlaram dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okayan we işleýän türkmenler baradaky Dünýä Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, mehrimanly bolýar. Mälim bolşaýaly Türkmenistanyň raýatlary dürli sebäplerden daşary ýurtlarda işleýärler. Daşary ýurtlarda işlemäge mejbur bolýanlaryň arasynda owalky döwlet işgärleriniň hem bardygy aýdylýar. Azatlyk radiosy bilen gürüňdeş bolýan Türkmenistanyň migrantlaryň aglabasy diýenýäli işsizlik we güzaran ýagdaýy sebäpli daşary ýurtlarda işlemäge mejbur bolýanlyklaryny ösürýärler. Eýse daşary ýurtlarda eklenç gözlegine çykmaga mejbur bolan Türkmenistanly owalky döwlet işgärleri bu ýagdaýa özleri nähili baka berýär. Şeýlede Türkmenistanly owalky döwlet işgärleri Türkiýede işläp beren wagty, Türkiýede işleýän işlerine nähili ýagdaýlary başdan geçirýär. Azatlyk radiosy Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň inha bugunky sanyna daşary ýurtlarda işlemäge mejbur bolan owalky döwlet işgärleriniň ykballaryny ýazarlaýar. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy daşarda işleýän Türkmenistanly owalky döwlet işgärleriniň ykbaly. Bugunky gepleşigimiziň mehmany Türkmenistanyň owal döwlet işgäri bolup, soň Türkiýe işlemäge gaýdan Jumaullayda. Jumaullayda bilen Türkiýedäki Türkmenistanyň migrantlardan Rozway kimiz söhbetdeşigi alyp barýar. Jumaullayda, siz şu wagt Türkiýede näme iş bilen meşgullanýaňyz? Kana iş ýagdaýy soňra mene işsiz otyrum, 40 ýyl otyrum beý. Jumaullayda owal Türkmenistanyň döwlet işinde näçe ýyl işledikä? 40 ýyl. Hawa. Pensa çıkıp son gaýtdym. Hawa. Pensa makalam işläp ýörtüm maňyrda sen. Men mana pensa çıkıp işläp ýörtüm da. Bir goly şallar atyp batyp ýörtüm. Meni anlar aldatyp barlar oturýarda. O barlar otur elimizde para bolan ýok. Döwlet işgärleriniň aýlyklaryndan tutup kesip alyp galýarlar diýe Jumaullayda. Barlar gelýär, o geldi. Bir tutja 1 milyon 2 milyon o gelýär. Bir tutja o gelýär, bu gelýär diýip bana bu diýip syomka diýär. Ýene bir zat diýse tutup ýatýarsa, soň para kreditim ýürmedim. Hiç kreditim üzüp bilem ýok. Ondan sonra kreditim barsa 50 milyon aldım. Şonu üzüp kop geldim. Jumaullayda kredit alym diýäňiz. Türkiýede işläp şol alan kreditinizi üzüp bilerni öýtdiňizmi? Ýa-ni söhbetdeşiň başynda işsiz oturýardyňyz. Bir kıyacak bir işlesem, bir yılcık işlesem, üzülüp gideceğim hep mesela. Sonra gitmeyi. Kredi ne için aldın? Şu iş için aldın. Vaa, toy ettim hemen. At kazanan toy ettim. Ondan sonra oğlum kömek versem, kaysam kendimi alayıp götürüp alayıp gitti. Etmedi. Şu edecek diye olsa gelmezdim. Doğrusun değilsen var ama bana 40 yıl oldum abi ben. 30 yıl 40 yıl işten olsan dedim bu ne mi diyor keberlerde. Buna ne mi sebepler oldu keberik gelmesine. Anlaşılıyor sebep oldu. Sonra o zaman yemin yettirek özüm sunumu yengil rızabı neyme değer Hudaýa şükür canım sağ. Hemen bakana oldu gelip gideyim. Gelemem yoktu ne. O şurada yardım amşön yoktu. Bakana bile gezeyim gider dedim. Bakana amşön bakana oldu. İşler ne yaptı onda diyen? İş meselesinde ne ayarlı? Kıyıcılıklar gördünüz. Ayıp kadar yok olmaz. Bir yaman bir bağırlar çıkıp. Hem elimde pirin var elimde hem işe koçanın karasında. Diyeceğim bir zinim yok. İnda faktayıma başladı inda kutorda. Diyeceğim bir adamlara zinim yok. Size bağırlak neyme geliyor ki? Ben hiç onu düşünmedim. Neyme bağırlak? Bir bana gelen yok. Hem de kluba geliyor. Hem de klubdan 1,5 milyondan 2 milyonu tutuyorsa her olacaksın. Bana onu geldi, bunu geldi deyip alıyor da iyi bir çıkısı deyip. Şun yani kişemizden gidiyorsa hiç olmasın. Aylığınız ne çeti? 4 milyon. O aylık mı olur? Olur aylık mı? Tutup gazet, jurnal deydi, yine bir zat deydi. Ayçana yine her ayda konsert koyduk diyen 500. Ana şun yani güdüm gattı. Jumaullayda sağ bolňyna beren maglumatlaryňyz üçin biz Rozway bilen Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine dowam edip jemler. Saman işleň Jumaullayda. Sağ bolun. Haýranda. Olar ýaxşy saman ol. Sağ ol. Ýaxşy saman ol.
Hormatly radio dinleyijiler, Mekrwan doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiz daşary ýurtlarda işleýän owalky Türkmenistanly döwlet işgärleriniň ykbaly barada. Ine ýaňy Türkiýede işläp ýören Türkmenistanly owalky döwlet işgärlerinden Jumagull aýda bilen Rozway keminiň geçiren tökötüşimizi dinlediňiz. Rozway inha gepleşigimiziň şuňky temasy bilen baglanyşykly Azatlyk Radiosynyň sosial uwam saýpalaryna halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek üçin açylan forumlara galdyrılan käbir tesbirler bar. Gel häzir bilelikde şu tesbirleri dinleyijilerimize ýetireli. Tesbirlerden soň seňem göreneşdenlerini, tejribelerini sorajak bolýan. Bolar. Inha Azatlyk Radiosynyň Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk Radiosu adly saýpasynda şuňky tema bilen baglanyşykly açylan foruma galdyrılan käbir tesbirler Radion Aglyamov diýen bir dinleýiji Berdimuhammedowyň syýasy rejiminden gaçyp gutulan bar bolsa, bara Türkiýede ozalky prokuror gerekmi, sudya gerekmi, häkimlikde işlän gerekmi, haýsy uğurdan gerek bolsa basym Türkmenistany biz bärden düzüp başlaýmasak boljak dälip öz garaşyny beýan edipdir. Cennet Aknur diýen ýene bir dinleýiji bu taýda mollum da bar, doktor da bar. Hemmemizinki şol bir problema, watan hasraty çekýär. Näçe aňlatsan gutormaz, towşana dowduk depe diýleni düýşümizde görýäs. Ençe ýyldan bäri dowduk mekanymyzy başga adamlara bilemok welin bir türkmen eşikli daýda göräsem gözümden itýän çäser edýän. Adam bolan biri öz raýatyna şeýle kynçylyk çekdirmelimike diýip tesir galdyrypdyr. Banu Melek diýen bir dinleýiji bolsa, menem edilseň ýaly boýdaş diýip Cennet Aknur atly dinleýiji duýduş geldiripdir. Ýene Cennet Aknur atly dinleýijim sözüniň üstüne şeýle ýetiripdir tesbirini 10 ýylym dolýa inni üýüm ejem ýadyma düşende bokurdagym dolýa çydamak gaty kyn. Gidäsem Türkmenistanyna haçan iş taparyn, aýlygym bilen güzeranymy aýlap bilermi? Güzeran aýlamak kyn netijede hemme zat gymmat. Her birimizi köp ýyllap daşary ýurtda saklaýan gaýgy alada hem şu bolsa gerek diýip pikir beýan edipdir. Hawarozway, ine senem Türkiýede işläp ýörsiň. Şu tesbirlerde aýdylşýaly, ýanky Jumagull daýda ýaly, Türkmenistanyň ol döwleti işinde işläp, soň bärik gelip bärde işläp ýören raýatlarymyz köpmi? Nähil maglumatyň bar şu arada? O döwlet. Indi bärde men aýtsam bolsa mana düşünmedik adamlar aýdlar bu özünden tapdy diýip aýdardy. Meniň aýtyp oturmanyma da hatda gerek galmady. Şu taýda Radion Aglyamov ýa Cennet atly bir ildeşimiz hana ýazypdyr öz düşünjesini, pikirini. Olar dogry ýazypdyr. Säbe meniň aýtjagym şondan bir ütkeşik zatdyr. Şu taýda diňe bir ýönekli raýatda o ene gelsin organ işgärlerinden gerekmi, muallim gerekmi, doktor gerekmi, mestan haýsy bir işgär gerek diýsen ene şu taýda bar. Taýda gerek bolsa bir döwletde kursan boljak. Türkmenistan ikinji Türkmenistan şu taýda şol işgärler bilen gurup boljak. Dogry zat döwlet. Rozway, onu Türkmenistanyň owalky döwlet işgärleri ýeterlik sanyna bar Türkiýede diýen şeyler. Elbetde diňe bir ýönekli raýat diýip aýtmadym ýa diňe bir aýal maşgala däl, bunu hiç kim kellesine olar ýa pikirde getirmesin diýene şu taýda döwletiň haýsy gomунdan işgär gerek bolsa, ene bu gelsinler men ýeken görkezeyim. Organ işinden gerekmi, doktorundan gerekmi, mualliminden gerekmi, beýleki işgärlerinden gerekmi bar şu taýda. Şu taýda Türkiýede bar. Rozway, inni şuňky söhbetleşigimizi jeňlesek bilen bile, ine aýtdyň ýani bir döwleti dolandyryp boljak kadralar bar Türkiýede işläp ýörler diýdim. Owalky Türkmenistanyň döwlet işgärlerinden. Inni sen pikiriňe görä, Türkmenistan döwleti hökümeti diýse, inha daşary ýurtda işleýän owalky döwlet işgärleri ýa-da döwletde işlemedik migrantlar hawa gelin dolanyň Türkmenistana men iş orunlaryny açsak, iş mümkinçiliklerini döretjek diýse, şoň bilen şu problemalar çözülürmi sen pikiriňe görä? Ýok döwlet. Munyň bilen bu problemalar çözülmez. Bir adamy bir sebäp diýsen bu bir gelin men size hana işlerini açdym, gelin işlen diýmek ol da ýani adamyň bir üstünden gülmek ýaly bir zat bolmuş burada. Onu açanyň bilen sen adam çağıranyň bilen iş bolup duran ýok, bitdiren ýok. Esasy zat bärde näme etmeli? Esasy zat halka iş şertini döretmeli we halkyň maddi halagyny iki tarapdan kanaatlanyrly bolmaly. Hem halkyň maddi halagyny şol işleýän iş şertlerinde özüni dolandyryp biljekmi ýokmy? Ikinji birsi. Üçüncü iň esasy zat aňyrda dik köter siýasat ütgemeli. Siýasat ütgemeli we korrupsiýa ýeri bilen ýeýsan edilmeli. Rozway sawolunda bugunky gepleşigi taýýarlamaga goşandyň üçin, öz pikirlerini, garaşlaryny beýan edeniň üçin köp sawol. Sağ ol. Sen sağ ol.
Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenler gepleşiginiň daşary ýurtlarda işläp beren türkmenstanly owalky döwlet işgärleriniň ykbaly barada taýýarlanan bugunky sanyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň azat tolkunlarynyň alyň.